Nuranna, Hı. sen neme izle kaçı oynayan? Ne hil misal için? Sıra sen Misal Türkiye'de için. ettin, Türk'ten Hı çıktın. hı. Uzağa gidiyorsun da, Bolşa ettin, Bolşa'dan Dağır'a geçeceksin, oradan öyle geçeceksin. Yakına gel grup olan yok mu? Emme de nire gaçtamam Mehmet. esasy Ama Ýewropadan yanlış İlk defa gözünden seyretme Ýewropadan Nuranna. Ýewropadan Türkmenistana gitjek bolsa gün 3 saat ya 4 saat diýip sen şonu. Tapawdy näme Türkden gitdiň näme Ýewropadan gitdiň näme esasy jemlenşmek däme maksat. Men Kaçan cemleşeceksin? Kaçan? derne gaçdym jemlenşeliň diýip bolýan derne gelmeli urkdyň daha onu men nädip jemlenşmeli ýa Yok ben internetde jemlenşek bolsam Dertme. internetde boljak bolsa diýdim men nirde bolamda da bolýar ha.